yurtda ykdysady krizisin gün saýyn ösýän döwri, haçanna ortaça zähmet haky 800 manat, ýagny resmi kurs boýunça 228 Amerikan dollary bolanlygyna ilat aly dangdandan azyk harytlarynyň nobatyna durýar. 1 kilogram etin bahasy 40 manat ýa-da 11 Amerikan dollary. Meske ýağın 1 kilogramynyň bahasy 19 manat ýa-da 5 dollar. Bir qutu çilimiň bahasy bolsa 100 manata, ýagny 28 Amerikan dollaryna baryp ýetdi. Haramdağın hut özü we onuň hemişe ýanyndaky elleri bloknotly, misli kul kimin iki bükülüp duran yarancanlar bilen bilelikde azyk dukanlarynyň naky harytlary barlan bolup ilata tomoşa görkezýär. Şol bir wagtyň özünde de halky ýene bir gezek çürkemek maksady bilen Haramda Aşgabatda agyr atletika boýunça dünýä çempionatyny geçirmegiň taýýarlyk işlerini görüp ýör. Onun miskin sokar oğlu Serdar bolsa, köpçülüğün öňüne çykyp döwletiň ýol başçylarynyň adyndan täze owalar açýar. Döwlet gaznasy boş takrap ýatyr. Şu sebäbe görä-de Haramda inni türkmen gazyny Russiýadyň azyk we beýleki harytlaryny almak üçin çalışmaga taýýar. Emma hakimiýetde oturarlar halkymyza hemme zady gulaly güllük edip görkezmäge dyrjaşýarlar. Hemde diýdim zor hökmürawanyň miraslyşar dogmasynyň jemagatyň öňünde gürlemek ukybyny tarif edýärler. Bu hiregärligiň üstü bilen olar Türkmenistanyna padşahlyk dolanýarşyň zerurlygyny türkmen halkynyň hemde dünýä jemgyýetçiliginiň aňyna siňdirmek isleýärler. Türkmen aýtmyşlaýyn, açlyk näme iýdirmez, meslik näme diýdirmez diýleni boldy. Ey ilahi emine, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan